yurdunda yanlan aşkın ovali Giyşenin ay nurunda tekradülüm ruhunda Türkmenistan yurdunda yanlan aşkın ovali Bak bakar yad yali şirin şeker sad yali Süyü mekirden doli yanlan aşkın ovali Bak bakar yad yali şirin şeker sad yali Süyü mekirden doli yanlan aşkın ovali Saz yok öttü günlerde sayrak şirin dillerde Teras çalan güllerde yanlan aşkın ovali Saz yok öttü günlerde sayrak şirin dillerde Teras çalan güllerde yanlan aşkın ovali Bak bakar yad yali şirin şeker sad yali Süyü mekirden doli yanlan aşkın ovali Bak bakar yad yali şirin şeker sad yali Süyü mekirden doli yanlan aşkın ovali Yanlan aşkın ovali Yanlan aşkın ovali Esselamu aleyküm. Bağıttan paýly Türkmenistan yurdumda ýaşaýan edip watandaşlar, gadyr saz söýjüleri, hormatly Türkmen owazçylarymyň gadyrly muşdoklary. Toýly mekanymyz Türkmenistan yurdumyzda biz size Gahryman Arkadamyň saýasynda hemde Arkadal Gahryman serdarymyň parasaty ýol başçylygyny 2024-nji ýyl Pekim paýgas ummany Magtum mul Pragy ýylyny berkjan saglygyny, maşgala wadançylygyny, eselmer bagty hem saglyk arzuw edýär. Bize ähli bawatda, ähli şertler ýoly goýup berýän Gahryman Arkadamyň, Arkadal Gahryman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, ilimiň paragatlygy üçin, edil halkymyň bagtly hemde atyda durmuşda ýaşamak üçin giýjetini günni edip işleýän Gahryman Arkadamyň hem Arkadal Gahryman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun alyp barýan il bähbitli, ýurt ähmetli işler hemişe bagtly ýollarda rowaşlyklara beslensin. Ina edil watandaşlar, gadyr saz söýjüler, şeýle ýaşardy bolan herkepden anyny ony ýaýlamy diýen aşkın owadat gepleşimimiň ýene bir täze sanyny tomuş etmäge çagyrýar. Edil watandaşlar ine görüşmüz ýer gepleşimimiň bu gada sanyny ýurdumyzyň bir wekil edimçileriniň biri Türkiş Amanyliýew hemde Türkişiň aýdyp berjek aýdymlaryna salamlarly geçecek biziň ýaş salamlarymyz Toýly Orazgeliýew gatnaşýar. Türkiş Toýly ýigitler gepleşimizde hoş gördük. Sağ ol atacan. Bizim yurdumuzda biz yaşlara döretmeni, işlemeni, ösün gotuňy, halka görkezmeni giň mümkinçilikler bar. Bizim şu mümkinçiliklerden peýdalanyp özümiziň täze aýdymlanmady, täze eserlenmedi halk köpçüligine ýetirýär. Ine şol mümkinçilikler döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyda, Arkadaly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman Arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rawaj alsyn. Türkiş köp sag bolun, arzulygyňyz hasyl bolsun, arzulygyň elbetde bizem goşulýar. Bizem size sunuň däleminde ulusny arzuw edýär. Indi gepleşimiziň bir başynda iýleşmemiz üçin bir gowy söýg aýdyp berseňiz, soňra gepleşimiziň sahypalary boýunça gepleşimizi dowam edibereriz. Bolýar atajan. Gül bilen bätleşen
Türkiş köp sağ bilen gepleşmenin başını bir gol soyu aydın bilen berap berdiňiz. Sağ bolsun aýdýas. Indi Türkiş gepleşmenin şertlerini bilýäňiz. Birinji sahypamy sowaly hem owaly jaňlar. İkinji sahypamydan öýrenme baýry. Indi häzir gepleşmenin başynda adat taklar ýaly 3 tanak iýleşimde jaňa der Türkiş. Sowal bilen ýüzleniriz. Gepleşmede gatnaşyp ýeňeji bolan iýleşmede elbetde toýly bilen meň saýanlary getmegimde gowaýdym bilen iýleşmede sowgat ederiz. Bolýar. Onu edil vatandaşlar aşkın o adat gepleşmede bir dowam edýär gepleşmede aýdym şey Türkiş aman elif gatnaşýa 0-25 gyýyky bilimiz hemişe ulgamda biz sizden geljek pikirleriňizi, tekliplerinizi hem de SMS-lerinizi garaşýar. Indi Türkiş gepleşmeden bu kadar sanyny 500 tanak SMS gelip gowuşdy. Elbette biz häzir şolardan 3 tanatyna jaň edýäs. Haýy ýyleşimde jaň etmeliligini adatdakylar ýaly siz ketýäňiz. Indi birinji belgi bilen 500 belgi aralykda istendik belgini taýlaýaňyz, bizem şo belge jaň edýäs. Atajan men 7-nji belgini taýlaýan. 7-nji belgi. Bolýa, onu edil watandaşlar gepleşmeden başyndan ilkinji taýlanan belgi 7-nji belgidir. Hatapdyr on telefon belge jaň edýäs, görelim biziň bu ileşimiz kimkä. Ene edil watandaşlar ilkinji ileşimde jaň etdi. Alo. Alo salam. Salam. Biz Türkmen owadynyň jaň edýäs, aşkyň owady atly gepleşiginden. Biziň gepleşigimizde gatnaşmak istek bildirip 0-25 gyýyky belgimizi SMS ýollapdyňyz. Ha, uğraştım. Biz ýollan SMS-iňizi kabul edip aldyk. Endi bir mümkin bolsa özüňizi tanıştyrsaňyz. Men Mar welaýatynyň Nurwat tradyň ýaşaýjy Jumadur diýip Tawus. Ene edil watandaşlar iýleşimiz Jumadur diýip Tawus biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Tawus biz size üstünlük ardy edýäs gepleşigimizde. Sağ olun. Tawus ene biziň gepleşigimiziň bu kadar sanyny aýdym şey Türkiş aman elif gatnaşýar. Häzir biz size sowal bilen ýüzlenýäs. Eger berjek sowalyma dogry jogap berseň, onu aýdym şey Türkiş aman elifiň bir aýdymyny biz size sowgat edýäs, bolýarmy? Bolýar. Sowal şeýle, Tawus, ünsürip diňleň. Mawtumul Pragynyň Gödel sen atly goşgusynyň ilkinji tetiri nähili başlanýar? 3 tane jogap ödürlýär. Birinji. Meňli hanym golun diýişläp, ikincisi. Gün hanjary gökden ýere iňenni. Üçüncü jogap. Bilbilim ahydar şekil. Ene 3 tane jogap bar Tawus. An pikirleriň 3 jogapdan bir jogap dogry. İkinci cevap gün hanzar gökden ýere iňenni. Gün hanjary gökden ýere iňenni. Kabul edýäs? Jogap dogrymy Türkiş? Awa. Jogap dogry Tawus. Biziň gepleşigimizde dogry jogap berip ýeňeji bolduňyz, ýeňeşiňizde tüýsüregimizden gutlaýar, durmuşda da ýeňeşi günden ýar bolmagyny ardy edýäs. Seňe aýdymçy Türkişiň şu aýdymyny biz size sowgat edýäs Tawus. Maşgala bolup diňleň, diýince alyň tomaş ediň. Bolýar, sağ olun. Bolýar, sag bolun. Ine Türkiş iýleşimiz Tawus biziň gepleşigimizde ilkinji jogap gatnaşyp ýeňeji boldy. Iýleşimiz Tawus üçin bir gowaýdym aýdyp berseňiz, hem bizim saat çalsak iýleşlerimizden bir diňleseler, ondan soň gepleşigimiz dowam ediberýär. Ulu höwes bilen atajan. Yörsün yarıma uanar men servi kamata boylarıma güllen düşeşare yaraşıp azap bırakadam boylarıma güllen düşeşare yare yaraşıp azap bırakadam boylarıma gözüm rayım yoğarmanım zindiğanın yare olsun canım ahvalim dinim imanım kalsam hormatam boylarıma ahvalim dinim yare dinim imanım kalsam hormatam boylarıma aşkın bilen o men dadile
öwrenip men wadatyna ömür ahir ýary feryat eyle yetme rahadan boylaryna ömür ahir ýary feryat eyle yetme rahadan boylaryna Görün aşık gidap olur İlvinin yâri cıdap olur Matumul yâri gidap olur Din keramatın boylarıma Matumul yâri gidap olur Din keramatın boylarıma Kalsa hormatın boylarıma Acap rahadan boylarıma Elit watandaşlar, gaderlaydym saat söýjüler, Türkmen owady çeleliminde aşkın owada at gepleşimizin bugünkü täsirini bir dowam edýäs. Gepleşimde aýdymçy Tirkiş aman gelip gatnaşýar. Endi Tirkiş gepleşimizin birinji sahypatynyň birinji towaly hem owady jaňyny ýani yeňiş bilen jemledik. Endi gedek nowatyny ýene de size geçirýäs. Endiki saýlajak belgiňiz. Atajan men 91 saýlaýan. Onu elit watandaşlar 91-nji belgide hatta podron telefon berge jaň edýär. Görelim bilen bu iletişimiz kimken? Alo. Alo, salamu alaikum. Wa aleykümselam. Biz Türkmen owadynyň jaň edýär. Aşkyň owady atly gepleşiginden biziň nol şehrin meşgul eski belgesine SMS ýolapdyňyz biziň gepleşigimizde gatnaşmagy istek bildirip. Hava yolladım. Biz ýolan SMS'ini kabul edip aldyk. Endi bir mümkin bolsa öýüňizi tanıştyrsaňyz iletişime bilen. Men Daşawat welaýatynyň ýaşaýjysy Anygylyş Aýmurat. Endi edit watandaşlar iletişimiz Anygylyj Aýmurat bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Aýmurat, biz size gepleşigimizde üstün gardy ödýäs. Çok sağ olun. Aýmurat, indi biziň gepleşigimizden bu gedek sany aýdymçy Tirkiş aman gelip gatnaşýar. Häzir biz size sowal berýäs. Berjek sowalymyza dogry jogap berseňiz, onda biziň gepleşigimizden üstü bilen öýüňiz üçin Tirkişiň bir aýdymyny diňlemäge mümkinçilik gadanýaňyz bolýarmy? Bolýar. Onun sebäplen Aýmurat sowalymdy şeýle. Zöhre Tahir destanynyň ýazary kim? 3 tanak jogap. Molla Nepes, Nur Muhammed Andali, Abdullah Şabenli. Ýalňyş bolsam Molla Nepes Sahir bolmaly. Bolýa, kabul edýär. Aýmurat, biziň gepleşigimizde siz ýalňyşman dogry jogap berip ýeňiş boldunuz. Jogap dogry, Molla Nepes Şahir. Biz hem size gepleşigimizde gadanan ýeňişiňiz bilen tüýsüremeden gutlaýar. Hem ine Aýmurat aýdymçy Tirkişiň şur aýdymyny biz size ýeňiş hökümine sowgat edýär. Diňleň tomaşa diň jalyň Aýmurat. Çok sağ olun. Bolýa sag bolun. Ine Tirkiş ýerleşimiz Aýmurat, gepleşimizde ýeňiş boldy. Aýmurat ýeňiş bilen tüýsüremeden gutlaýar. Endi gedek nowatyny Tirkiş aman gelip biz size geçirýäs. Onda menem gepleşigimiň şu ýerinde bir gowy söýüp aýdyp berýän size. Başystyna. Mähriban ýerleşler. Diňleň tomaşa diň jalyň Türkmen owady çelelimini aşkyň owady. Tüy yanar ot bolsa men içinde köz bolsun Tüy yanar ot bolsa men içinde köz bolsun Yada yalan var bolsa men içinde bu bolsun Yada yalan var bolsa men içinde bu bolsun Selvican, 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 Selvi Selvim kadar gül bolsa men bolsam su çeşmesi
bar bolsa men olmadım teşnesi Selvinle bar bolsa men olmadım teşnesi Selvican, Selvican, Selvican telli Selvican, Selvican, Selvican telli Selvim günlü gün bolsa men geceler ay golsun Selvim günlü gün bolsa men geceler ay golsun Selvim aydın bolaysa men marşerin sağ golsun Selvim aydın bolaysa men marşerin sağ golsun Selvican, Selvican, Selvican telli Selvican, Selvican, Selvican telli Selvican, Selvican, Selvican telli Selvican, Selvican, Selvican telli Indi Türkiş gedek nowatyny ahyrky sowaly hem owaly jaňyby üçin size geçirýär. 10 näsiniz belgin taýlan. Onu mehriban vatandaşlar getpeşimizde 15-nji belgide hatappa duran telefon berige jaň edýär. İleşimde jaň etdi Türkiş. Alo, Alo salam. salam. Biz Türkmen owadynyň jaň edýär. Aşkyň owady atly getpeşiginden. Hava dinleyen. Bizim getpeşimizde SMS ýollapdyňyz. Biz hem şol esatyny size jaň edýär. Hava yolladım, sağ olun. Endi bir mümkin bolsa, bizim getpeşimde gatnaşmaga mümkinçiliginiz bar bolsa, bir ileşim bilen öýüňizi tanıştyrsaňyz. Memli Vapelayetinin Sayat Esrar'ın Fakat Sefer'den yaşayıcısı Cumayeва Çeper. Cumayewa Çeper, ine bizim getpeşimde gatnaşýan mehriban ileşler. Çeper, biz size getpeşimde ismini gardy goýdýar. Sağ olun. Onda Çeper üns verip diňleň. Ine bizim getpeşimizden bu gıdak sany aýdymşy Türkiş Amanýetlik gatnaşýar. Häzir biz size sowal bilen ýüzlenýäs. Eger berjek sowarymyza dogry jogap beren ýagdaýyňyzda, onu aýdymşy Türkişiň bir aýdymyny biz size sowal edýäs. Bolýarmy? Böyle. Onu üns verip diňleň. Çeper sowarymyzy şeýle. Ine meşhur bugun atly aýdymyň sözleri Haýty şahyryň dörejiliginden. 3 tane jogap ödürlýäs. Birinji Anagyç Mätäji, ikinji Aklar şahyrymyz Magtumul Pragy, üçünji bolsa Seyitnadar Seydi. Şol ýalňyşmasan Maktumul Pragynyň sözleri bolmaly. Magtumul Pragynyň sözleri bolmaly. Siz ýalňyşmadyňyz Çeper. Dogry jogap berip biziň getpeşimizde ýeňiji boldyňyz. Ýeňişiňizi tüýsüreňizden gutlaýar. Durmuşda da size ýeňişçiliginden ýar bolmagyny ardy goýýar. Hemde aýdymşy Türkişiň ine şol aýdymyny biz size sowgat edýäs. Diňleň, tomaşa ediň, diňjalyň. Sağ olun. Bolýar Çeper, sag bolun. Çepere üstünlük ardy goýýar hemde Türkiş siziň ine şol aýdymyňyzdan hem iýleşmede hem Çeper eşdirýär. Arzumda yaşayarsın Gelsene söyle yarın Yüreğimde yaşayada Gelsene söyle yarın Men sana karaş yarın Karaşan bağıtlı yarın Men sana karaş yarın Karaşan bağıtlı yarın Gelsene kadır gülmani Gecelerine ayvani Gelsene gülüm gülmani Gecelerine ayvani Sevgili yarına tayguli Karaşan bağıtlı yarın Oh sevgili
Karaşan bağıtlı yarım. İkimiz gideli sehra, yığan içimin gülleri, bilece çıkalı sehra, yığan içimin gülleri. Koy gülüm deysin bülbüller, karaşan bağıtlı yarım. Koy gülüm deysin bülbüller, karaşan bağıtlı yarım. Gelsene Kadir Bülbülü, gecelerine ay vali. Gelsene gülüm Bülbülü, gecelerine ay vali. Sevgili yarına tay vali, karaşan bağıtlı yarım. Karaşan bağıtlı yarım. Ayıbı yok eğer sen olsan, ayıbı yok söylüp söylesem. Ayıbı yok eğer sen olsan, ayıbı yok söylüp söylesem. Yüreğime koysam, karaşan bağıtlı yarım. Oh, yüreğime koysam, karaşan bağıtlı yarım. Gelsene Kadir Bülbülü, gecelerine ay vali. Gelsene gülüm Bülbülü, gecelerine ay vali. Sevgili yarıma tay vali, karaşan bağıtlı yarım. Oh, sevgili yarıma tay vali, karaşan bağıtlı yarım. Karaşan bağıtlı yarım. Oh, karaşan bağıtlı yarım. Indi Türkiş bilen gepleşmeden birinji sahypasyny sowaly hem de o warly janglary bilen üstünlükli jemledik. Indi gedek nowaty ikinji sahypamyza geçýäs. Oýlanma baýry sahypasy. Aýdy giderlikde Türkiş 3 tane oýlanma tomaşa edýäs. Şol oýlanmaň dowamyny bolsa siz söýwaydymy bilen dowam etip bermeli. Bolýar atajan. Evi vatandaşlar, gelin ilkinji oýlanmamyzy ählimiz bilelikde tomaşa edelim. İkimizin aydymyz. Ol aydymı ilkinji gezek, jigim dinläp otyrka tötenleýin gulagıma degipdi. Özüňi meniň ýerime goý, diýip başlanýan setirlerden täsoňuna çenlik her sözi ýüregimde aşk mukamy bolup ýanglanýardy. Serimde gaýtalanýardy. O wagtlar heni sorag alamatlarynyň dolu dünýäň bilen aladasy. Biğam dünýämiň gapysyny kakmanmyň. Diýjek bolýanym, birini dälik hetine ýetip söýüp, ondan juda düşmegiň azasy ýaş köňülime tanyş däldi. Ýöne her gezek aýdymy dinlänimde ruhumda apy tupanlaryň gopýanlygyny duýardym. Birden käde beýüktyýar gözlerime ýaş aýlanýardy. Düşünmezdim. Düşünjek bolup şunça aklyma agram salsamam, aýdymyň menne beýle kesreti oýarmagynyň sebäbini teý düşünmezdim. Barbyr gözlerimi ýumyp, jadyl owazyň içinde adaşmak lezzetinden mahrum etmezdim özümi. Aýdymy dinlänimde başymdan geçirýän duýgularmy nädip düşündirsem käm. Bulutlaryň arasyndan gollaryny qanatday giň açyp, ýer ýüzüne seýahat etmek men ýakymly. Aýdym, men seni kenidem ýatlaýan, kenidem öňkü ýaly söýýän diýen sözler bir jemlenende, özüňem hut şol aýdymdaky duýgulary başdan geçirýändigimi duýdum. Belkem durmuşyma hut şu aýdymyň duýgusyna düşünmegim üçin geýrensiň. Goý, bu aýdym ikimiziň aýdymymyz bolsun.
Haçan da bolsa bir yerde onun tanış sözleri, tanış mukamı kulağımıza degenine bir-birimize yatlaly. Ýöne munuň üçin bize berilen ömrü gamlanyp geçirmäli. Diňe gussa şemaly ýüregimize sehel salymlyk sypap geçsin. Sana dar buldum men yalnız kaldım seni düzgün yok. Sana dar buldum men yalnız kaldım seni düzgün yok. Gülle gülle men yüreğim senden düzgün yok. Gel kaşıklara eyle derde çel senden özleyenim yok. Senden özleyenim yok. Ay bolup doğdum, tercihimiz buldum, senden özleyenim yok. Ay bolup doğdum, tercihimiz buldum, senden özleyenim yok. Gülle gülle, duşuşu belli, senden özleyenim yok. Gel kaşıklara eyle derde çel senden özleyenim yok. Senden özleyenim yok. Gideli bağa biz duşuşmağa senden özleyenim yok. Gideli bağa biz duşuşmağa senden özleyenim yok. Gülle gülle duşuşu belli senden özleyenim yok. Gel kaşıklara eyle derde çel senden özleyenim yok. Senden özleyenim yok. Senden özleyenim yok. İlkinci oylama tomoş ettiňiz, dowamyny aýdym bilen berip berdiňiz. Köp sag bolun. Indi taýýar bolsaňyz, ediz watandaşlar, geliň bilelikde ikinji oýlanmamy tomoş edelim. Elkinji töýgüýüm, halyň neçik. Seni küýsäp, ýene-de elime galmalym. Senin bilen iç döküşmek istedim. Men düýbünden ýatlamaýan bolmaň hem ahmal. Men welin, men seni köp ýatlaýar. Heýde seni unutup bilermi? Ýok, bu mümkin däl. Seni hakydamdan müdüýmilik öçürjek bolup köp synadım. Her gün seni unutmak bahanasy bilen ýatlanmy kem duýman galym. Eni unutdum diýenimde yüreğim senin mehrin küysap zalim seslenýär. Elbette bu söýgü diýenler ekeni. Ah, yüreğimde däl, ýanymda hem bolsadyň. Senin bilen tanışan günüm hem düýünki ýaly ýadymda. Tanışlygymyz hem gaty täsir boldy. Özgeler ýaly sagadym soramadym. Adaşan kişem bolmadym. Hatda kitap derdim hem elimden gaçarmadym. Bizi ykbal uşurdy. Orta mektep tamamlap, üniversiteden giriş sınavlarına taýýarlanýardym. Günümiň köp bölegi kitapxanalarda geçýärdi. Kitapxananyň giň okuyjylar zaly. Kim kitap gözleýär, kimsi okuýar, ýene-de kimler başga bolup nämedir bir zatlar ýazyp oturýar. Birdenem senin elinde başga nusgasynyň galmanlygyny aýdyp, meniň okap oturan kitabymy soradyň. Başyma galdyranymda hür spot keşfiňe, jeren gözleriňe nazarym kaklaşyp, doňup galypdyryn. Senin inçeden ýakymly mylaýym sesiňe şo wada maýyl bolupdym. Owadan bakşyň, neşderdej kirpikleriň görüşlerimiň üstü bilen süňgüme aralaşyp gitdi-de, meni bir hili düşnüksiz duýgular gaplady. Öň unanmaýan bolsam da bir wagtda söýgüniň dörap biljekdigine
inni göz yetirdim. Adyňy soradym. Humay. Moňa sereda meniň kiçijigimin ady hem Humay. Gabat gelsin niýsene. Aslında durmuş tötänliklerden dolu bolsa näçe. Ýokary okuw mekdepleriniň gyzgalaňly girişdiňler döwürkem gelip ýetdi. Tiňe geçýän günlerinde ýene kitaphanalary gatnap başladym. Kitap okusamam, emma küýp pikirim sennedi. Ilkinji tanşan günümde hayalımda alasmanyň ak kuşlar gibi öwürme edýärdi. Biziň tanşlygymyza sebäp bolan şol tarih kitabyny golumdan aýramakdym. Seni küýseýärdim, seniň arzuňda ýaşaýardım. Gynanýan ýerim ne telefon beligiňi alypdym, ne de salgyňy. Ýekeze ady bilýär. O da adyňy Humay. Gör nähili owadan at. Bu at döwletlik getirýän bagt kuşunyň ady. Kowa. Men seniň adyňa aşyk bolupdym. Özüňe de. Ey kalbymyň kuýaşy, kaçan dolanarsyň? Kaçan öňkü ýollaryňdan öwrüm edersiň? Bagt kuşum, Humaýym. Şirindir dili, incedir bili, yüz aydır ödü cennetin gülü. Şirindir dili, incedir bili, yüz aydır ödü cennetin gülü. Gelse yanım kara yarın yoluna, bu yüreğin vardır sen tövbine. Görürüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görürüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Yüzünün nuri, alkımın kari, söylen her sözü derdime deri. Yüzünün nuri, alkımın kari, söylen her sözü derdime deri. Gelse yanım kara yarın yoluma, bu yüreğin vardır sen tövbime. Görmem bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görmem bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görmem bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görmem bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Türkçe'ne ikinci oynamamydan Söýüp aýdym bilen bedäp berdiňiz. Aýdyp beren aýdymlarynda köp sawurny aýdýar, ileşimi diýaranlar diýip umyt edýät. Mehriban ileşir. Öz pikirleriňiz bar bolsa, öz garaýşlaryňyz bar bolsa, onu biziň 0525 gyzky belgimizi öz SMS-iňiz arkaly ýüzlenip bilerseňiz, Türkmen owady çelenmini aşkyň owada at gepleşimde bolsa, ahyrky oýlanma baýra bilen dowam edýär. Tomuş ediň. Yalyňy ýoda. Bu ýodadan ýörenimde mendiň hem seni ýatlaýan. Diňe sen keşfini görýän. Bu ýodadan ikimiz bileje ýöräpdik. Aýry-aýry bolsa-da, arzularymyzy biledipdik. Bu ýoda bizi birleşdiripdi. Bize şol ýagyş ýagan giýjesi, gözel giýje aýyrdy. Näme üçin? Näme üçin beýle boldy? Bu ykbalyň oýnumyka. Ey sen bizi aýra salan bu ýoda bizi ýene birikdirip bilmedimi? Sen meni ýekije gezek ýatladyňmy? Şu ýodadan ýöreninde birje pursat men sen ýadyňa şön bolsam, men ören bagtlaryň. Sen men ýanymdan gideninde menden bir zady
soğurup alıp gittin. Sen men yüreğimi menden bir ruhsat oğurladın. Sen onu bilýänim däl bolmagy mümkin. Belki bilen bolsaň, men ýanymdan gitmezdin. Elmidama men ýanymda bolardym. Emma men sana meniň yüreğim senne diýip nädip aýdaýyn? Muňa meniň gyýp edebim ýol bermeýär ahyryn. Ýöne seniň maňa bolan duýguň, ýöne köý däldigini men aňýana. Senem maňa hergedek ogryň bakanyňda bir zat diýmek isleýän. Ýöne dymýan. Sen maňa durmuş barada köp gürüňler berýädiň. Şahyrlyň söýgü barada ýazan ajaýyp goşgularyny okap berip, bu goşgulaň maňa degişligini aýdýadyň. Men garaşýan zadymy sen maňa aýdyp bilmedimmi? Ya sen bu sözi aýtmak üçin haýsydyr bir ajaýyp güne garaşýanmy? Belki şol ajaýyp günüň geljegine meni öz pek duýgularym bilen ananýan. Bilen bolsam menden ýüzüň soğujagyn. Bilen bolsam menden ýüzüň soğujagyn. Men seni söýmedim, söýmedim başta. Duyan bolsam saraljagyn soljagyn. Men seni söýmedim, söýmedim başta. Gözlerime minti bakıp, gözlerim kendinledin. Söýýän sözlerim, sözlerim. Ağlajagyn bilen bolsam gözlerim. Men seni söýmedim, söýmedim başta. Men seni söýmedim, söýmedim başta. Bugün geçip giden günler ağlayan. Bugün geçip giden yıllar ağlayan. Söýüp için beni ağlayan. Men seni söýmedim, söýmedim başta. Hani senin ehir bilen ýylgyrman, hani senin söýýäni söz vermem, söz vermem. Aýtdyň minem soňky sözüm ýüz görmän. Men seni söýmedim, söýmedim başta. Söýmedim, söýmedim, söýmedim başta. Men seni söýmedim, söýmedim başta. Edil watandaşlar, gaderlaydym saat söýüjüler. Ine görüşümüz ýalak. Elbetde getbeşimiň bu gidek sanaga gatnaşan Aýdymçy Tirkiş Amangeliýew hem de Tadanna Toýly Oradgeliýew. Size köp sag bolsun aýdýar. Tirkiş makbul owadlaryňyz hemişe belent ýaňlasyn. Toýly sungat äleminde ikiňizde de mislinlikler ardy bolýar. Goý paraga dulkamy Toýly mekanymyz Türkmenistan ýurdumyzda Türkmen halkymyzyň milli lideri, Gahrman Arkadağymyň saýasynda hem de Arkadagly Gahrman serdarymyň saýasynda ýurdumyzy wasp edýän aýdymlaryňyz kän bolsun, halkymyzy, Gahrman Arkadağymyzy hem de Arkadagy serdarymyzy begendirip durun. Sağ ol atacan. Gepleşiňiz gyzykly boldy, täsirli boldy. Aýdyma aýtdyk, sağçallyk, ýyleşlemeden göwünden turandyr diýip umyd edýäs. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzy
arkadagy gahrman serdarymyza döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun. Tutjan tutumly işleri elmeden rawaj alsyn. Türküş köp sağ olun. Ine edil vatandaşlar, qadırlaydım saz söýjüler, Türkmen owady çelelminde her gepdeniň anyny oňa ýaýlamak edýän ışkyň owady asyp gepleşigimizi siýetilmek isleýän sowallarymy, täsirli oýlanmalarymyz şoldan ibarat. Bide ähli babatda, ähli şertleri ýola goýup berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza öz sag bolsun diýýär. Gahrman Arkadamyz hemde Arkadaly Gahrman serdarymyz janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan il bähbetli, ýurt ähmiýetli döwletli işler hemişe bagtly ýollarda rowaj alsyn. Gitpeşimiň innik sany görüşýänçek hoş sag bolun, gadyrly aýdym saýsöýçüler. Gecenin ay nurunda, sehra gülüm ruhunda, Türkmenistan yurdunda, yanlan aşkın ovani. Gecenin ay nurunda, sehra gülüm ruhunda, Türkmenistan yurdunda, yanlan aşkın ovani. Bakar yadiyali, şirin şeker sadiyali, Süygü bekirden doy, yanlan aşkın ovani. Bakar yadiyali, şirin şeker sadiyali, Süygü bekirden doy, yanlan aşkın ovani. Sayrak şirin dillerde, teraşılan güllerde, yanlan aşkın ovani. Saz yok kutlu günlerde, sayrak şirin dillerde, teraşılan güllerde, yanlan aşkın ovani. Bakar yadiyali, şirin şeker sadiyali, Süygü bekirden doli, yanlan aşkın ovani. Bakar yadiyali, şirin şeker sadiyali, Süygü bekirden doli, yanlan aşkın ovani, yanlan aşkın ovani, yanlan aşkın ovani.